Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdygy wagty tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegäşýäs. Şugun hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow sanly ulga marhaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Oň başyna milli ykdysadiýet bilen pudoklar tarapyndan şöýleňe 4 aýyna ýer işleňi jemlenýär hemde halkymyzyň awadançylygyny üpçün etmek bilen baglanyşykly meseleleň birnäçesine garaldy. Salam hormatly ministrler kabinetiniň agzalary. Biz şuň ministrler kabinetiniň sany ulga markaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlisde şu ýylyň 4 aýyna ykdysadyýetimiziň pudoklaryna alınıp barlan işleriň netijelerine seredýär. Şeýlem mehriban halkymyzyň awadançylygyny üpçün etmäne gönükdirilen käbir meseleleri ara maslahatlaşar. Hormatly prezidentime de sanly ulga markaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça ýylyň başyndan bäri ýerine getirilen işler barada maglumat berdi. Geçen 4 aýyň dowamyna Türkmenistanyň kanunlarynyň 16-sy we mejlisiň kararlarynyň 12-si kabul edildi. Hereket diýen kanunçylyk namalaryny döwre baplaşdyrmak bilen baglanyşykly hemde ýurdumyzyň halkara başlangyçlarynyň hukuk esaslaryny gollamaga gönükdirilen kanunlary kämilleşdirmek boýunça degişli işler geçirildi. Halkara we parlamentary gatnaşyklaryny ösürmek maksady bilen duşuklaryň 6-sy, şol sanyna sanly ulga markaly duşuklaryň 2-si geçirildi. Mejlisiň deputatlary kanun çykaryjyk işini kämilleşdirmek we döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegini üpçün etmek meseleleri boýunça halkara guramalar bilen duşuklaryň 42-sine gatnaşdylar. Olaryň 34-si sanly ulga markaly guruldy. Şu ýylyň ýanwar-aprel aýlary aralygynda mejlisiň wekilleri ýurdumyzyň vilayetlerine iş saparlaryna bolup raýatlar bilen duşdylar. Olaryň hal ýagdaýlary bilen gyzyklandylar. Mejlisiň deputatlary döwletiň paragatçyk tüýjülük tiýadatyny, ruhy gymmatlyklary we milli däpleri, tagdym durmuş ýergelerini wagt etdiler. Soňra hormatly prezidentimiz sanly ulga markaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisinde dowam etmek bilen şeýle diýdi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, siziň bilişiňiz ýaly hormatly arkadamyz köp sany jemgyýetçilik işlerini alyp barýar. Haýyr sagabat gaznasyna ýol başçylyk edýär. Dürli kanunlaryň taýýarlanmagyna we kabul edilmegine gatnaşýar. Vilayetlerde hem de Aşgabat şäherine iş saparyna bolýar. Şoňa görä de hormatly arkadamyz hökümetiň mejlislerine ve dürli maslahatlara gatnaşmagy öz ornmasary Babaýewa tawşyrdy. Häzir Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýewa söz berýär. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýew 2020-nji ýylyň geçen 4 aýynda ýurdumyzyň ýekli pudoklaryny okunly ösürmek maksady bilen hukuk bunýadyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barlan toplumlaryň işleri barada maglumat berdi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň karary esasynda hukuk bilenmeler topar edildi. Häzirki wagtda büýük topar hereket edýän kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça teklipler taýýarlamak işini alyp barýarlar. Halk maslahatynyň 1-nji çağrylşynyň 5-nji mejlisinde Milli Geňeşiň mejlisi tarapyndan kabul edilen kanunlar ara alyp maslahatlaşyldy we bir agzdan makullanyldy. Halk maslahatynyň agzalary halkara maslahatlaryna sanly ulga markaly dürli derejedäki çärelerle gatnaşdylar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 30 ýyllygyna hemde döwlet baýdanyň gününe başlanýan dawarly çäreler geçirilýär. Hormatly prezidentime de kanun çykaryjyk işiniň tebe ýamda ýüňde goýulan wezipeleri üstünlükli çözmegiň möhüm guralydygyny belläp, parlamentiň işiniň wajyp ugurlaryna öňçekdi. Şol iş bolsa jemgyýetde demokratik gymmatlyklary berkarar etmege ýardam etmeliler. Döwlet başlarymyz tebe ýamyň talaplaryny, milli kanun çykaryjyk hemde halkara kanunçylyk tejribesini nazara almak bilen kabul edilýän kanunçylyk namalarynyň üstünde içgin işlemegiň wajypdygyny belledi. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Muhammedowa söz berdi. Vice-premier 2020-nji ýylyň geçen 4 aýynda ýurdumyzyň makroiqtisady görkezleri barada hasabat berdi. Iqtisadymyzyň ýekli pudoklaryna we sebitlerini durnukly ösüş üpçün edilýär. Ýylatyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýokarlanýar. Geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenine jemi öndürilen önüm 11,12 götermädi. Şu ýylyň 4 aýynyň jemleri boýunça böýlek satuw haryt dolanşygy geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenine 10,5 götermädi.
Yurdumuzda öýdary bähbetli we giň halkara hyzmatdaşyk gatnaşyklaryna esaslanýan daşar siýasatyň üstünlikli amala aşyrylmagy netijesinde daşar sügda dolanşygynyň mesleri eksportyň we importyň artmagynyň hasabyna geçenliň degişi döwrüne garanyňda 42,5 götürme ýokalandy. 2022-nji ýylyň 4 aýynyň jemleri boýunça döwlet büdjetiniň girdici bölegini ýerine getirmegiň beýlenamasy 104,17 götürme, çykdyjy böleginiň beýlenamasy bolsa 98 götürme deň boldy. Döwlet büdjetiniň serişleriniň 79,17 götürme durmuş rowamyny maliýeleşdirmäge gönükdirildi. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanalaryna ortaça zähmet haky geçenliň degişi döwrüne garanyňda 10,14 götürüm köpeldi. Hasabat döwrüne zähmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we talip haklary öz wagtyna tölenildi. Maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň hasabyna özleşdirilen düýpli maýa goýumlarynyň mesleri 6,12 milliard manata deň boldy. Şu ýylyň geçen 4 aýyna rejelerin görnüşdäki o milli maksatnamasynyň çäklaryny ýurdumyz boýunça durmuş maksatly binalaryň we deskalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň, suw we lagym arasy ulgandlaryň, inženerçilik deskalarynyň gurulşyklary alınıp barly. Vice-premier hatawatynyň başyna hormat prezidentimiň garamagyna Islam Özüç Bankynyň umumy maýasynyň artdyrmagyna Türkmenistanyň gatnaşma hakynaky buýrugyň taslamasyny ödürledi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ykdysadyýetimiziň şu ýylyň 4 aý boýunça görkezleriniň döwletimiziň durnukly ösüşini aňladýanyny bellädi. Döwlet başlarymyz vice-premieriň gözükçi edýän düzümleriniň ýöňünde durýan wezipeler kesgitlep, hemde ýurdumyzda ösdürmek boýunça kabul edilen döwlet maksatnamalarynyň ýerine getirilişini gözükçilikde saklamagy tapşyryp, maýa goýumlar çekmek boýunça teklifleriň taýýarlanmagynyň wajyplygyny öňçekdi. Şonda ministrlikleriň we puwdoklyň dolanyş idaralarının işini kämilleşdirmek boýunça zerur çäreler görülmelidir. Hormat prezidentimiz degişi buýruga gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde resmi namadan gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek babatda vice-premieri anyk tapşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanowa söz berdi. Vice-premier gözükçi edýän puwdoklaryny şu ýylyň 4 aýyna alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Newitiň gaz kondensaty bilen çykaryşyny ganalan teňgi ykdysady görkezler barada hatabat berildi. Türkmennewit döwlet konserni boýunça newit çykarmagyň beýlenamasy 100,16 götürüm ýerine getirildi. Vice-premier şu döwürde newiti gaýtan işlemegiň beýlenamasynyň 111,14 götürüm, benzin öndürmegiň beýlenamasynyň 120,16 götürüm, dizel ýanyňyny öndürmegiň beýlenamasynyň 115,18 götürüm, polipropilen öndürmegiň beýlenamasynyň 118,16 götürüm, çalgy ýaglaryny öndürmegiň beýlenamasynyň 107 götürüm, suwuklandyrylan gazy öndürmegiň beýlenamasynyň 106,17 götürüm, tebiği we ordaş gazyň çykaryşynyň beýlenamasynyň 111,11 götürüm, tebiği gazy daşa ýurtlara iýermek boýunça beýlenamanyň 121,19 götürüm ýerine getirilendigini hatabat aýtdy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, newit gaz toplamynyň işine belli bir öňe gidişligiň bardygyny bellädi. Döwlet başlarymyz vice-premierden newitiň we gazyň çykarylýan meçhullerini artdyrmak, newiti gaýtan işleýän zawodlaryň öňümçük tapşyryklaryny ýygyderli ýerine getirmek bilen baglanyşly meselelere bir gözükçi etmegi tapşyrdy. Şeýlekem hormatly prezidentime de mazudyň, suwuklandyrylan gazyň, polipropilenin we plasmasa turbalarynyň öňümçiginiň kuwatlyklaryny artdyrmaga aýratyn üns bermegiň zerurdygyny bellädi. Meclisiň başyna döwlet başlarymyz vice-premieri Gadar deňizindäki neft gazy ýataklary, maýa goýum terişleriniň hatabyny özleşdirmegi we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirisiniň gurulşygyny çaltandyrmagy, tebiği gazy daşa ýurtlara iýermek boýunça beýleki halkara taslamalaryň üstünde netijeli işlemegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Urady Geldiýew söz berdi. Vice-premier şu ýylyň geçen 4 aýyna gözükçi edýän puwdoklaryny alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Obagajak toplam boýunça öňümçigiň meçhulleriniň ösüşi geçen ýylyň degişi döwürlen deňeşdirilenine 112,5 götürme, şol sanyna obagajak we daşky goýmak ministrligi boýunça 113,12 götürme, suwgajalygy baradaky döwlet komiteti boýunça 104,18 götürme, Türkmenatlary döwlet birleşigi boýunça 105 götürme barabar boldy. Şeýlekem vice-premier ýurdumyzda azyk öňümlerini öndürmegiň görkezleri barada hatabat berdi. Huzursanna göýek öňümlerini öndürmek boýunça 138,11 götürüm, miwe hemde ýemişleri öndürmekde 101,17 götürüm, çörek we çörek öňümlerini öndürmek boýunça 105,11 götürüm, ýet öňümlerini öndürmekde 101,14 götürüm, süýt we süýt öňümlerini öndürmekde 100,18 götürüm ösüş üpçiledildi. Maýa goýumlaryny özleşdirmegiň beýlenamasy 176,19 götürüm berjaýdyldy. Vice-premier döwlet başlarymyň garamagyna obagajyk ekinler üçin himiki terişleri we gant şogunlarynyň tokumyny tatyr almak hakyna kararyň taslamasyny ödürledi.
Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, ekin meýdanlarynyň suw bilen üpçünçiligini, derýalaryň we kablaryň ýagdaýyny seljerip, olary aratsalamak üçin ähli çäreleri görmegiň, hemde oba gyjygyny, häzirki zaman suw tygyjytaş tehnologiýalaryny giňden ornaşdyrmagyň wajypdygyny bellädi. Hormat prezidentime de vice-premieri gödөгçü diýen ministrliginiň hemde puwdoklaryň dolanyş edaralarynyň ýol başlary bilen etraplarda ýygy-ýygydan bolup, daýhan birleşikleriniň işini ýerine görmegi taşyrdy. Döwlet başçylaryny oba gyjygyny özgertmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň amala aşarçy bilen tanışyp, olara zerur bolan kömegi bermegiň mümkindigini aýtdy. Hormat prezidentime de hödürlenen karara gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde resmi namanyň talap laýyk ýerine getirilmegini üpçün etmegi taşyrdy. Soňra döwlet başçylarymyz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekowa söz berdi. Vice-premier gödөгçüge diýen guruluşyk senagat hemde energetika toplumyna, Türkmenhimiýa döwlet konserniне we paýtagtymyň häkimligine, şeýleň 4 aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne guruluşyk senagat toplumyna önümleri öndürmek hemde işleri ýerine ýetirmek boýunça meýilnama 151,14 götürüm berjaýdyly. Guruluşyk we binagarlyk ministrligi boýunça şeýleň ýanwar-aprel aýlary aralygyna işleri ýerine ýetirmek meýilnamasy 112,16 götürüm ýerine ýetirildi. Tenagat we guruluşyk önümçi ministrligi boýunça önümleri öndürmegiň we işleri ýerine ýetirmegiň meýilnamasyna 170 götürüm hötte gelindi. Ýylyň başyndan bäri energetika ministrligi tarapyndan önümleri öndürmegiň we işleri ýerine ýetirmegiň meýilnamasy 133,16 götürüm berjaýdyly. Türkmenhimiýa döwlet konserni tarapyndan önümleri öndürmek we hyzmatlary ýerine ýetirmek boýunça bellenlen meýilnama 171,16 götürüm derejede üpçün edildi. Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça hatabat döwrüne işleri we hyzmatlary ýerine ýetirmegiň meýilnamasyna 119,13 götürüm amal edildi. Döwlet başçylarynyň garamagyna Gıyanly polimer zawodyny izobutan önümçi boýunça diskhany gurmak hakyna kararyň taslamat hödürlenildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, gurulýan dürli diskalary öz wagtyna ulanmaga bermek bilen baglanyşly meseleleri vice-premieriň ünsini çekdi. Şeýlekem awtomobil ýollarynyň guruluşyny durandyrmak baradaky döwlet agentliginiň işini ýola goýmagy çaltandyrmak zerurdur. Döwlet başçylaryna da vice-premieri gildenip, guruluşyk hemde senagat puwdoklaryna maýy goýumlaryny çekmek işleriniň talaby laýyk alınıp barylmalygyny talap etdi. Şeýlekem hormat prezidentime Akyl vilayatynyň täze döwrewap merkeziniň guruluşynyň depkinlerini çaltandyrmak hemde ýurdumyň içinde energetika halkasyny döretmek we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan urwayınça elektrik geçici ulgamny çekmek işlerini dowam etmegi tapşyrdy. Hormat prezidentime hödürlenen karara gol çekip, ony Sanyl Gomarkaly vice-premieri berdi we resmi namanyň talap laýyk ýerine ýetirilmegi boýunça anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentime ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Glyzowa söz berdi. Vice-premier gödөгçü diýen toplumlaryna şeýleň geçen 4 aýyna alınıp baran işleriň netijeleri barada hatabat berdi. 4 aýda Söwda we Daşak Sadaratny işler ministrligi boýunça geçeniň degişli öwrülen deňişdirlerine Söwda dolanşygynyň ösüşi 110,11 götürme, öňdürlen ölümleriň ösüşi bolsa 105,18 götürme barabar boldy. Dokman Senaty ministrligi boýunça geçeniň degişli öwrülen deňişdirlerine nak ýüplegiň ölümçigi 133,11 götürme, nak matalaryň ölümçigi 125,19 götürme, tekin we trikotaj ölümleriniň ölümçigi 119,5 götürme, göň ölümleriniň ölümçigi 109,13 götürme barabar boldy. Ýylyň başyndan bäri Türkmen Hally döwlet birleşiginiň kärhanalarına ölüm öndürmek meýilnamasy 117,5 götürme ýerine getirildi. Döwlet taryhy mal birjasy boýunça hatabat döwrüne birja sewdalarynyň 99-sy geçirilip 11,820 şertnama hatap alındy. Hatabat döwrüne sewda senagat darasy tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň ösüşi 104,11 götürüm üpçün edildi. Senagatçylar we telekeçe birleşmesi boýunça ýylyň başyndan bäri owazyk hemde adyk ölümlerini öndürmek ösüşi 166,5 götürme we senagat ölümlerini öndürmek ösüşi 107,5 götürme barabar boldy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň müýçlerini adatmak barada berilen tapşyryklara garamazdan, şeýleň geçen 4 aýyna adyk haritlarynyň daşary ýurtlardan getirilen müýçleriniň artanlygyny bellädi. Olaryň ataryna özümizi öndürip boljak ýer alma, soğan, tarymsak, miweler, un, ýag we beýleki adyk ölümleri käbir senagat haritlary bar. Şoňa görä ýylatyň sarp edýän haritlarynyň öndürülüşini artdyrmak we öz öňürüp biljek önümlerimiziň daşary ýurtlardan getirilen meşgullerini adatmak boýunça işler güýçlendirilmelidir diýip bellemek bilen hormat prezidentimiz vice-premier Glyzowa ýylanıp şeýle diýdi. Daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň meşgullerini adatmak boýunça berilen tapşyrygy ýerine ýetirmek üçin etmeýändiňi we garamaňyzda Söwda ulgamynyň edaralarynyň işine gödөгçüligi gowşadyp
korrupsiya yol berilenligi, un ösümlük ýagy azyk önümlen ilata yerlemekde düzgün bozmaların öňüni almanlygy üçin size berkäýinç yglan edýän hem de yol verilen kemçilikler gysga wagtyň içinde düzetmegi soňky gezek duýdurýar. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa söz berdi. Vice-premier gözükçü ödýän düzümlerini 2022-nji ýylyň geçen 4 aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. 2022-nji ýylyň şagaryny daglandyrmak maksady bilen Aşgabat şäherine we ýurdumyzyň vilayetlerine maslahatlar, dürüjlük duşuklar we tergiler guruldy. Halkara hyzmatdaşlygynyň çäklerine sanly ulgam arkaly dürli çäreler geçirildi. Hasabatda urna şeýlekem dürli derejedäki çäreleriň ençemet guruldy. Şanly senler münasibetli bayramçyk dawarlar guruldy. Ilatyň arasynda mewsimleýin ýokunç gedellerini öňüne almak boýunça geçirilýän wagt netihat işleri dowam etdi. Döwletimizde gadanlayan üstünlükler, özgörüşler, ulanmaga berilýän medeni durmuş maksatly binalar baradaky maglumatlar metbuat sahypalaryna, tele we radio aýrymlarda we internet saytlaryna giňden beýan edildi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, milli telewizionyanyň işini kämilleşdirmek boýunça öňde durýan wezipeler ünsüçekdi. Döwlet başçylarynyň belleşýäli gepleşikleriň hilini gowlandyrmaga bir üns berilmeliler. Bu gepleşikler jemgyýetimizde bolup geçen oňun özgörtmeleri beýan etmeliler. Ýylyň şagaryna laýyklykda raýatlarymyzyň ykdysadymizy ösdürmek, halkymyzyň durmuş derejesiniň hilini gowlandyrmak boýunça çekýän tutanýarly zähmetini wasp etmeliler. Geljek 30 ýyl üçin öňde goýulan belint maksatlary ýetmekde halkymyza ruhy gollaw berilmeliler. Hormatly prezidentimiz medeni mirasymyzda degişli deskalaryň kada laýyk saklanmak bilen baglanşykly meseleleri gözükçülüğün güýçlendirilmeligini bellädi. Döwlet başçylarymyz işde goýberen kemçilikler üçin vice-premier Mehmedowa käýinç ýylan etdi. Hem de ulgamda alınıp balyan işler bilen baglanşyk meseleleri ýarym ýylyň jemleri boýunça serediljekdigini aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýlyýewa söz berdi. Vice-premier bilim, ilim, saglyk goraş we sport ulgamlaryna şu ýylyň 4 aýyna alınıp baran işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Şu ýylyň geçen 4 aýyna ýurdumyzyň bilim terbiýe işlerini kämilleşdirmek ugruna derur tagallar edildi. Okuw ulgamyna öňde barjy tehnologiýalar giňden ornaşdyrylýar. Köp sanly okuw gollanmalary neşedildi. Bilimiň ýokary ýerini öpçün etmek we ony dünýä ýylyny laýyk getirmek üçin sanly bilimi ösdürmek ugruna netijeli işler alınıp barly. Türkmenistanyň mektep okuwçylarynyň we talipleriniň halkara internet we ders olimpiadalaryna gatnaşyp altyn, kümüş we bürünç medallara munasip bolmagy bilim tiýadatynyň üstünlükli durmuşa geçirilýäniniň aýdyň beýanydyr. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, diýarymyzyň ykdysadyetine, ilmiň gadanlaryny ornaşdyrmak, ýokary derejeli hünärmenler we ilmi işgärleri taýýarlamak maksady bilen ilmiň ugrulary boýunça aspirantura, doktorantura kabul edilip, alymlyk derejesine dalaşgarlar hasap alındy. Ýurdumyzyň bejerşi ýöňler şedaralarına lukmançylygyň ugrulary boýunça işler dowam etdi. Bu ýön köküni gaýtdan işläp, glitserizin turşusyny öndürýän kärhananyň gurulşygyna badylgy berildi. Şeýlekem Türkmenistany temmäkiden azat ýurda öwürmek boýunça 2022-nji 2025-nji ýyllar üçin milli maksatnama tasdiklandy. Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine 400 orunlyk köpügürli hassakana ulanmaga berildi. Şu ýylyň geçen döwründe iri halkara ýarşlaryna türgenler taýýarlamak boýunça degişli işler amala aşyryldy. Fransa Respublikasynyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsk Olimpiýa we 17-nji Tomsk Paralimpiýa oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyny toparyny taýýarlamagyň maksatnamy tasdiklandy we bu urda degişli işler ýerine getirildi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, täze okuw meýilnamalaryny we hat ähmetli urlar boýunça maksatnamalar taýýarlamaga aýratyn üns berilmeligini belledi. Sport ösdürmek bilen baglanşyk meseleleri hemişe üns merkezine saklamak babatda vice-premier anyk tawşyklar berdi. Köpçülüklerin beden terbiýe sagalyş gereketini ösdürmek, dörlü sport şäherlerini geçirmek Türkmenistanyň alyp barýan içer tiýadatynyň möhüm ugry bolup durýar. Munyň özi ösüp gelýän ýaş nesiller üçin ähmetlidir. Şoňla baglykda hormatly prezidentimiz ýaşlar tiýadaty baradaky kanuny seljermegi we ony döwre barpyşdyrmak boýunça teklipleri taýýarlamagy tapşyrdy. Soňra vice-premier döwlet başçylarymyzyň şu ýylyň 29 aprelinde sanly gomarkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň meclisinde beren tawşyklarynyň ýerine getirilişi barada hasabat berdi. Dünýäde pandemiýa ýagdaýlarynyň petelip başlandygy we köp döwletlerde ýöňel çäreleriniň tapgyrlaýyn gowşadylanlygy barada bütün dünýä Sağlyk Goraş Guramasynyň maglumatlary we köpçülüklerin habar berişleri işleriniň täzirlikleri düýpli öwrenildi.
Şonuň bilen baglanykda Talyk Goraş we Derman Senat Ministrliginiň döwlet arasatçylyk we kesellerin gaýramana garşy görüşmek gullugynyň hünärmenleri Türkmenistanyň kesellerin gaýramana garşy görüşýän adatdan da şart topornyň meclisini hepdede bir gedek geçirmegi we şu ýylyň 1-nji iýunundan başlap uluglaryň ähli görnüşlerinden we ýapyk binalardan başga ýerlerde agyl burun örtüklerini aýyrmagy teklip edýärler. Şeýlekem dünýäde Covid-19 ýokanjyna garşy ýöňnaş tanjymlarynyň gurşawynyň ýokarydygyny gözeňde tutup, Birleşen Arap Emirliklerine hemde Germaniýa Federativ Respublikasynyň Frankfurt şäherine howa gatnawyny hepdede bir gedek pandemiýadan uzalka alınıp barlyşy ýola goýmak teklip edilýär. Abada milli syýagatçylyk dowlagyny tomutky din jarş mögsümine şu ýylyň 15-nji maýyndan başlanar. Döwlet başlarmada teklipleri makullap, halkymyzyň saglygyny we abadançylygyny üpsetmek maksady bilen derur bolan ýöňnaş şäherlerini geçirmek arkaly bu ýurda alınıp bolýan işleri dowam etmegiň wajypdygyny belledi. Hemde bu babatda vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentime de ministrler kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Çakyýew söz berdi. Çakyýew gözüçi diýen gonlaryna şu ýylyň 4 aýyna alınıp bolan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabat döwründe bir toplum boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň ösüşi 113,1 götermeden boldy. Awtomobil, demir ýol, howa, deňiz we derýa ulaglary arkaly ýük taşymagyň meýilnamasy 115 göterim we ýük dolanşygynyň meýilnamasy 107,1 göterim ýerine ýetirildi. Hasabat döwründe Türkmen Demir ýolları agentligi boýunça ýerine ýetirilen hyzmatlaryň ösüşi 116,2 göterme, Türkmen Awtologlar agentligi boýunça 137,8 göterme, Türkmen Howa ýolları agentligi boýunça ösüş 103,7 göterme, Türkmen Deňiz Derýa ýolları agentligi boýunça 107 göterme, Türkmen Ara gatnaşyk agentligi boýunça 108 göterme barabar boldy. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, koronavirus ýokanjynyň gaýramana garşy görüşiň çäklerini bütün dünýäde girilden çäklendirmeler derarly uluglaryň aýry-aýry görnüşleriniň puwdoklarynyň işini döwre baplaşdyryp degişli derejede ýola goýmagyň zerurdygyny bellemek bilen bu babatda degişli tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Merýedowa söz berdi. Vice-premier ministerlik tarapyndan şu ýylyň geçen 4 aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabat döwründe garaşsyz kemiçilik bir tarap Türkmenistanyň daşar syýasy strategiýasyny durmuşa geçirmek, ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmek maksady bilen iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde awraly halkary hemde tebit guramalarynyň uğru boýunça netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek babatda degişli işler alınıp barly. Şoň bilen baglykda ýokary derejede saparlara hemde duşuklary aýratyn ähmet berilýär. Şu döwürde hormatly prezidentimiň bir näçe ýurtlaryň ýol başçylary bilen telefon arkaly söhbetleşikler geçirildi. Geçen ayın başında Hindistan Respublikasynyň prezidenti Türkmenistana resmi sapar bilen boldy. Şeýlekem aprel aýynda Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana iş saparynyň bolanlygy bellenildi. Ýazyrky wagtda möhüm halkara şäherlerine taýýarlyk görmek boýunça işler dowam edýär. Tanly ulgam arkaly dürli derejedäki duşuklaryň 390 geçirildi. Türkmenistana şeýlekem daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen resmi gepleşikleriň we duşuklaryň 78-si guruldy. Bir tarap batanmadan halkara gatnaşyklarynyň hukuk bünýadyny pogtalandyrmak maksady bilen ýylyň başyndan bäri resmi namlaryň 20-sine gol çekildi. Hasabat döwründe Daşary işler ministrliginiň uğru boýunça iki taraplan duşuklar we geňeşmeler geçirildi. Türkmenistanyň wekiliýetleri köp taraplan duşuklaryň bir näçesine gatnaşdylar. Ýurdumyzyň daşary iqtisady gatnaşyklaryny ösdürmek boýunça görülen şäherler bilen baglykda birlikdäki hökümet ara toparlarynyň we beýleki degişli düzümleriň çäklerine işler ýylygyny geçirilýär. Hasabat döwründe bir orada iki taraplaryň duşuklaryň bir näçesi guruldy. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, ýöňümüzdäki köp sanly halkara şäherlerine we forumlaryna ölçekdi. Olary ýokary guramaçyk derejesine geçirmek derurdur. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz vice-premieri Daşary işler ministrine degişli teklipleri taýýarlamagy tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyry ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, şu ýylyň geçen 4 aýyna alınıp barlan işleriň netijeleri garaşly döwletimiziň bellenen maksatnamalara laýyklykda ösmegini dowam edýändigini görkezýär. Ýurdumyzda şu döwürde jem içerki önümiň ösüş tepkini 6,2 göterim derejede saklandy. Ata watanymyzyň ähli künjeklerine köp sanly senagat we durmuş maksatly desgalar guruldy hemde gurulmagy dowam edýär. Iqtisadiyetimizi diversifikasiýa ýolu bilen ösdürmegiň çäklerine biz importa çalışýan haritleri özümizde öndürmegi, eksporta iýerleýän önümleriň möçberlerini artdyrmagyň
döwlet maksatnamalaryny üstünlikli durmuşa geçirýär. Sanly ulgamy geçmegi we ýurdumy senagat daýdan ösürmegi amal aşyrýar. Alym we bilim ulgamlaryny özgörtmek hem dowam edýär. Önemçilikler döwrewap ýagdaýa getirilip, bazar ykdysadyety emele gelýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik we aragatdaş ulgamlarynyň hemde Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçiricisinin kuruluşu hem alınıp barılýar. Beýleki halkara taslamalar hem taýýarlanýar. Biz hususy işgörligi ösürmegi, telekeçilerimizi ýurdumyzyň ykdysadyetine özgörtmeleri amala aşyrmak, giňden çekmek, gollamak siýasatyny alyp barýar. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, ulu bayram beýik watançylyk urşuna gazanylan ýeňi şuny ýetip gelýär. 9-njy maýda jemgyýetçilik guramalar tarapyndan halk hakykat ýadygarlyklar toplumuna gül goýlar we urşdan gaýdyp gelmedik watandaşlarymyz hatyralanar. Bu çäreler döwletimiziň durmuşyna möhüm ähmiýetli siýasy wakadyr. Şoňa görä bu çäreleri ýokary derejede geçirmelidir. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, biz sanly ulgamy ornaşdyrmak boýunça bir näçe kanunçylyk namalaryny kabul etdik. Bu urda degişli düzümler hem döretdik. Siz Ministrler Kabinetiniň inniki mejlisinde bu aradaky hasawatlaryňyzy taýýarlaň. Men sizin gözegçilik edýän pudaklaryňyzda we ýurdumyzda sanly ulgam ornaşdyrmak işleriniň alyp barlyşy baradaky hasawatlaryňyzy dinlejek. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, ýakyn wagtda okuwçylaryň tomutky din jarş mögsümi, raýatlaryň zähmet ruhsat döwri başlanýar. Şoňa görä de halkymyzyň talaba laýyk din jalmak üçin men ähli jogapkar ýol başçylara, awada milli siýasatçylyk dowlatynyň mihmanhanalary we din jarş sagaldyş merkezlerini, beýleki şipahanalary, ähli vilayetlerdaky we Aşgabat şäherindäki çağlar din jarş ýerlerini tertibe salmagy tawsyrýan. Elbette din jalmak üçin awada şeýlen beýleki şipahanalaryna gelmegi Türkmenistanyň keselleriň ýaýramagyna garşy göreşýän adatdan daşar topornyň tekliplerine laýyklykda ýola goýmaly. Çakyýew 25-nji maýdan başlap ýurdumyzyň içinde howa gatnawlaryny açmaly. Ähli vilayet merkezlerinden Türkmenbaş şäherine howa gatnawlaryny guramaly. Sanly ulgam arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, şunuň bilen Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly mejlisini geçirip oturýar. Men sizin ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala wadançylygyny, berkarar watanymyzyň gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýär. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resmi namalar bilen tanış edýäs. 1941-nji, 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşuna gatnaşyjylaryň söwgeçlerde görkezýän deňsil taýsyl gahrmançylygyny hemde urş ýyllaryna tyle zähmet çeken ak saçly enelemeden nusgalyk edermelerini hormatlap, olaryň ýaş nesillemede watançylyk, gahrmançylyk, mertlik ruhuny terbilemekde we halkymyzyň agdawiylerini, jewsligini berkitmekde alyp barýan asylly işlerini ýurdumyzda manaşyrlayan düýpli özgörtmeleri üstünlikli durmuşa geçirmekde bitirýän hyzmatlaryny gözeňde tutup, şeýle-hem watançylyk urşunyna gazanylan beýik ýeňişiň 77 ýyl münasibetli Türkmenistanyň prezidenti fermany gol çekdi. Resmi namalarykda welaýetleň, şäherleň we etraplaryň häkimlikleri 1941-nji, 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna gazanylan ýeňişiň 77 ýyl münasibetli urş veteranlaryna, şeýle-hem urşda wepat bolan eskeriň ýan ýoluşyny Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan 200 manat möçürde pul sowgadyny hemde gymmat bahaly sowgatlary dawaraly ýagdaýda goşurmaga borçludyr.
Türkmenistan prezidenti buyruğu ölçekti. Resmi namalaklıqda Udipi boşorunu talaba layık yerine getirmen, daşarı yurtlardan getirilyen haritlan möçörünü azaltmak boyunca berilen tapşırıklan yerine getirilmeli, üpçün etmendigi ve qaramağındaki söwda ulgamının idaralarının işine gödäwçiligi qoğuşudan üçün Ministerler Kabinetinin başçygının ornatary Qalyjew Şary Bayramoviç bir kenç ıgrandirli. Hemde yol verilen kemçilikleri qyysga wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky gezek duýduruldy. Türkmenistan prezidenti buyruğu ölçekti. Resmi namalaklyqda Udipi boşorunu talaba layık yerine getirmen, işdigi beren kemçilikler üçin Türkmenistanyň Ministerler Kabinetiniň başçygynyň ornatary Mehmedow Mehrijemal Mekanurdiyewna kenç ıgrandirli. Şugun yurdumuzun Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy Gurbanyň Berdimuhammedow Bäherden etrafynyň şäherine ýerleşýän Arçman şifahanatynda bolup, bu ýerde halkymyzyň saglygyny berkitmek boýunça alınıp barlayan işler hemde döredülen şertler bilen tanışdy. Yurdumuzun Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy Gurbanyň Berdimuhammedow Ahal vilayetinde ýerleşýän Arçman şifahanatynda bolup, bu ýerde halkymyzyň saglygyny berkitmek boýunça ýerine ýetirilýän işler bilen tanışdy. Hormatly arkadaşlarymyz, şifahanada diýinç alýanlar, saglyklaryny berkitýänleriň hal ahwallary, saglyk ýagdaýlary hemde bu ýerde döredilen mümkinçilikleriň aýratynlyklary bilen içgin gyzyklandy. Köp ýyllaryň dowamynda yurdumyzyň saglyk goraşlygyna ýol başlyk eden alim arkadaşlarymyz Arçman şifahanatynyň bejerjilik ukyby, ýokary derejä eýe bolan suwunyň adam bedenine täsiri barada anyk maglumatlaryň üstü bilen giňişlerini gurrun berdi. Şeýlekem hormatly arkadaşlarymyz bu şifahananyň tebiği aýratynlyklarynyň, amman bu künjüň ýakymly howa gurşawynyň öýe bolşulygy barada aýdyp, onuň eger tuly bejerjiş ukyby bolan dürli serişlere baýdygyny beledi. Şifahanada saglygyny berkitýän adamlar bir gelýänleriň sanynyň barha köpelýänligini, şeýlegem şifahanada bejergelmagy istek bildirýänleriň sanynyň artýanyny nazara alyp, gahryman arkadaşlarymyzdan şifahanada ýene bir binany gurup bermek baradaky ýüz tutmalaryny hormatly prezidentimize getirmegini haýyş etdiler. Gahryman arkadaşlarymyz şifahanada saglygyny berkitýänleriň haýyşlaryny hormatly prezidentimize getirjekdigini aýdyp, Arçman şifahanatynyň öýe bolşly taryhynyň bardygyny beledi. Merim bolşýaly, gahryman arkadaşlarymyz yurdumyzyň saglyk goraş we derman tenagat ministri wezipetinde işleýän döwürlerini bu ýerde täze ölümçilik we tenagat kärhanalaryny gurmak baradaky çözgüt kabul edildi. Şonda mehriban arkadaşlarymyz bu çözgüt bilen aralaşman tenagat toplumlarynyň gurulşygynyň Arçman şifahanatynyň çeşmesine ýaramaz täsir etjekdigini ma'lum edýär. Ýöne muňa garamazdan bu ýerde gurulşyklar başlanýar. 1998-nji 1999-njy ýyllarda deskalaryň gurulşygynyň çäklerini bu ýerde galyp işler geçirilýär. Şol wagt Arçman şifahanatynyň çeşmesiniň güýdi ýapylýar. Türkmenistanyň şol wagtky saglyk goraş we derman tenagat ministri Gurbanyň Berdimuhammedow bu ýerde alınıp barlayan gurulşyk işleriniň şifahananyň çeşmesiniň kesilmegine sebäp bolanlygyny almy taýdan esaslandyryp, şol wagtky Türkmenistanyň prezidentine degişli mazmunnaky hat ýoldaýar. Onun netijesinde gurulşyk togtadylýar. Şondan 2 ýyl geçenden soň şifahananyň çeşmesi açylyp, akyp başlaýar. Şeýlik bilen bu ýerde günden güni gahryman arkadaşlarymyň tagallasy bilen giňerimli işlere badalga berilýär. 2009-njy ýylda bu ýerde 400 orunlyk täze bina gurulýar. Şifahana 7 kilometr uzaklykdan agyz suw çekilýär we giňerimli awadanlaşdyryş işleri ýaýlanlandyrylýar. Bundan başga da şifahananyň çäklerine saglyk ýol çekilýär. Bu bolsa adamlaryň saglygyny berkitmek işleriniň şifahananyň bilgin suw bilen bejerişiň, sportyň dürli görnüşleri bilen utgaşdyrylmagyny üpçün edýär. Gahryman arkadaşlarymyz häzirki döwürde ýurdumyzda döwlet adam şeýlerden şygary baş ýürelge edinýän döwlet ýadatyna adamlaryň saglygy, olaryň bagtyar durmuş barada kaladanyň möhüm orun eýleýänini beledi. Halkyň istegi, döwletiň istegi diýen paýgasy jümleýän aýdyp, mehriban arkadaşlarymyz adamlaryň şifahananyň çägini giňeltmek barada haýyşlaryny nazarda tutup, şifahananyň we onuň melhem suwunyň mümkinçilikleriniň almy taýdan düýpli öwrenilip, gelinen netije laýyklykda bu ýerde 200 ýa-da 400 orunlyk binany gurmak boýunça teklibiň taýýarlanjakdygyny we onuň hormatly prezidentimize ýetiriljakdygyny beledi. Çünki halkymyzyň we her bir raýatyň saglygy awadançylygy barada kalady,
berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynçy döwrüniň döwlet siyasatının ileri turlayan orlarının biri bolup durýar. Arçman şipaxanasyna saglygyny berke diýen adamlar şipaxanada saglygyny dikeltmek, sagdan durmuş ýergelerini pogturandyrmak orunda ähli zerur mümkinçilikleriň ýokary derejeli şertleriň düredilenligi üçin gahrman arkadagymda we arkadagly serdarymda tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Daşow welaýatynyň ýaşaýjysy Ataýp Atabay her ýyl Arçman şipaxanasyna özümiziň saglygymyzy dikeltmäne gelýär. Döwlet tarapyndan gowy mümkinçilikler berilip dur. Bugun arkadagymyz bilen bir sataşdyk ziyaretleşmegem bagty müýesser etdi. Köp aladalar edip durlar, köp sag bolsun aýdýas. Arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun. Arkadagly serdarymyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun. Döwlet işlerinde uly urawaçlyklary arzu edýäs. Sag bolsunlar. Men Marw vilayatynyň wekilmalar etrawynyň ýaşaýjysy Abdif Atagelli. Hormatly arkadaşlarym, ha şu gün Arçman şipaxanasyna geldi. Biziň halygda soradyn. Biz muňa begenýäs, bu ýonjumyzyň çägi ýok. Bejer şipaxanany gurup berjek diýip bizi gowanlary begendirdi. Bize şuňa mümkinçilikleri döredip beren üçin hormatly arkadaşlarym köp sag bolsunlar aýdýar. Gahrman arkadaşlarymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Arkadaşlar serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri arwaz alsyn. Şun ýurdumyzyň mali we ykdysadyýat hemde owy hojalyk toplumlaryna şeýlekeme Liverpool aýat häkimligine gahrman arkadagymyz Gurbany Berdimuhamedowyň ömrüniň manysatly täze kitabynyň tanışdyrlyş dabarlary boldy. Mali we ykdysady toplumyny hormatly arkadagymyzyň täze kitabynyň tanışdyryş tabarasyna çykyş edilen beýleşleri ýaly türkmen halky üçin öz bolşly we ähmiýetli sowgada urulan gahrman arkadagymyzyň ömrüniň manysatly täze kitaby bahasy baýlykdyr. Ösüp gelýän ýaş nesillere nusgalyk göreli görkezgen hormatly arkadagymyz özüniň ajaýyp eserleriniň üstü bilen ýurdumyzyň ilatyny, aýratyn hem ýaşlary täze dähmet ýeňişlerine, beren sepetleri eýlemäge ruhlanyrga, gahrman arkadagymyzyň halkymyza ömrüniň manysatly täze kitabyny sowgat etmegi, ýurdumyza halkymyzyň asyrlyň dowamyna döreden milli gymmatlyklaryna, dünýä nusgalyk ýaxşy desurlaryna hormat goýmagyň öz bolşly mektep bolup durýar. Dabarada çykyş edenler täze kitabyň çeperçilik taýdan ýokary dereje eýediňini tap, onuň milli gymmatlyklaryna wagt etmekde, geljek nesillere getirmekde aýratyn ähmiýetliligini belediler. Şeýlekem dabaraň dowamyna gahrman arkadagymyzyň dürli urlar boýunça döreden kitaplarynyň diňe bir türkmen halky üçin näle, eýsem dünýä halklary üçin ähmiýetli gollanma urlaýanyny barada aýdyldy. Munyň özü hormatly arkadagymyzyň galamyndan çykan eserleriniň dünýä dillerine terjime edilmegine aýdyn görünýär. Belenilşi ýaly gahrman arkadagymyzyň ömrüniň manysatly täze kitabyna halkymyzyň taryhyň dowamyny döreden milli gymmatlyklary, ananç ygtykatlary, döwürleri hemde nesillere baglanşdyrgan asyrly ýöreligleri barada anyk maglumatlaryň üstü bilen giňişlen gurrun berilýär. Bu bolsa kitabyň baý many mazmuny eýedigini, onuň giň okuýjylar köpçüligi üçin ähmiýetliligini aýan edýär. Tanıştırış tabarasynyň ahyryna oňa gatnaşyjylar gahrman arkadagymyza hemde arkadagly serdarymyza ýüzlenme kabul etdiler. Şeýle hem ýurdumyzyň oby hojalyk toplumyna geçirilen dabarada Mehriban arkadagymyzyň döreden täze kitabynyň ýyl içinde uly meşhurlygy eýe bolanyny barada aýdyldy. Tanıştırış tabarasyna hormatly arkadagymyzyň zehinden kemal tapan ömrüniň manys kitabynyň ähmiýeti bellenildi. Dabara gatnaşyjylar alim arkadagymyzyň döreden kitaplary, olaň ilmi we çeperçilik babatdaky ähmiýeti boýunça pikir alýşdylar. Gahrman arkadagymyz özüniň täze döreden ömrüniň manysatly kitabyny gözbaşyna asyrlyň jümmüşinden alyp gaýdýan ruhy ahlak ýörelgeleriniň häzirki we geljeki nesiller üçin hem ähmiýetliligini belläp geçýär. Bu bolsa milli mirasymyza, milli gymmatlyklaryna bolan hormat sarpaň belende göterilmegini şertlendirýär. Dabarada çykyş edenleň belleşleri ýaly türkmen halky üçin öz bolşly we ähmiýetli sowgada urulan täze kitapda halkymyzyň asyrlyň dowamyna döreden we dünýä nusgalyk ýörelgelerine möhüm orun berilýär. Şunu taryhy pursatlary häzirki zamanyň döwrewap desurlary bilen utgaşyklykda açylyp görkezilýär. Bu bolsa eseriň gymmatyny hasam artdyrýar. Türkmen halkynyň taryhyny, onuň geçmişde döreden gymmatlyklaryny we ýurdumyzyň garaşdyrlyk ýyllar içinde ýeten derejesini ilmi esasy öwrenýän alim arkadagymyzyň täze kitabyna getirilýän maglumatlar çüň many mazmuny eýe bolmak bilen olaň ilmi taýdan ähmiýetli barada dabarada çykyş edenler aýratyn nyktadylar.
Şeýle hem çykyşlarda Mähriban arkadağymyzyň täze kitabyny öňe sürilýän meseleler we umumman alim arkadağymyzyň täze eseri boýunça gurulýan dawararyň geçirilýän çäreleň ähmiýetligi barada aýdyldy. Dawaraň çägini Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetining Aýdymsaz toparynyň edebi sady çykyşyna urun berildi. Dawaraň ahyryny oň gatnaşyjylar Gahrman arkadağymyza hemde arkadağly serdarymyza ýüzlenme kabul etdiler. Şeýle hem Liverpool aýatynyň häkimliginde Gahrman arkadağymyzyň ömrümiň manysatly täze kitabynyň halkymyza gowuşmagy münasibetli dawaraly çäre geçirildi. Hormatly arkadağymyzyň täze kitabynyň tanışdyrýş dawaratyna gatnaşyjylar bu ýerde ýaýwanlandyrylan kitap sergisi bilen tanışdylar. Dawarada edilen çykyşlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň okunly ösüşini, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň mundan beýlekde rowajlanmagyna gönükdirilen beýi işleň bitirilýän gaýdyldy. Şunno halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna gönükdirilen çeper eserler, aýratynam Gahrman arkadağymyzyň kitaplarynyň ähmiýetini ýytaldy. Qadimiýetden göz başalýan milli gymmatlyklarymy da tarpa goýmak, olary aýugly saklamak, geljek nesillere ýetirmek häzirki döwürde amal aşyrylýan döwlet siýasatynyň ileride turýan uğurlarynyň birine uruldy. Bu halkyň arkadaly zamanasy çygary bilen geçýän ýyllar hasam netijelik häsiýetde dowam edýär. Munyň özi asyrlyň dowamyna binýat bolan milli ýörelgeleň dowamata atarylmagyny öpçün edýär. Çykyş edenler Gahrman arkadağymyzyň zihininden dören bu kitapda esasy ahlak kadrlarynyň ýörelgeleriniň beýan edilýändigine öňe çekip, olaň häzirki döwürde möhümdigini pederlerimiziň däpleriniň, ahlak kadrlarynyň dowam bolýanynyň suwutnamasy bolup durýanyny ýytadylar. Şunun bilen baglykda Gahrman arkadağymyz meniň çuňur inanjyma görä her bir adam öz geçen ýoly, şu güni we geljegi barada çynlakay we düýpli oýlanmalylar. Men şunça ýoly nähili geçdim, nämeleri bitirdim, şu gün nähili bolmaly, nämeleri etmeli, galan ömrümi nähili ýaşamaly diýen pikirler açyp görkezýär. Şunun bilen her bir adamyň jogapkärli dünýä garaýyşynyň wajyp häsiýetini öňe çekýär. Eterde halk dörejiliginiň, geçmişiň görnükli şahsiýetleriniň we filosoflarynyň tähimli sözleriniň ulanylmagy hemde edebi taýdan ussatlyk bilen beýan edilmegi, ýüzýyllykyň dowamyny dünýäň halklary bilen dostluk köprüsini gurup gelýän türkmen halkynyň baý ruhy dünýäsine düşünmäge gollanma bolup hyzmat etjek bu kitabyň gymmatyny, ähmiýetini hasam artdyrýar. Tanışdyrýş dawaratynyň ahyryny oň gatnaşyjylar häzirki döwürde halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, ýurdumyzyň awadançylygynyň berkidilmegi urununa zerur tagallaryň edilýän üçin Gahrman arkadağymyza hemde hormatly prezidentimize tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministrliginiň Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütigi wekili bilen dowuşy geçirildi. Dowuşykda taraplara Aşgabat bilen Brüsseliň arasyndaky iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşlygynyň mundan beýlekde ösürilmegi bilen baglanşykly köp sanly meseleni ara alyp maslahatdaşlar. Duşukda Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlygyň ýokary derejede hemde siýasy diplomatik, sowda, ykdysady we insanperwer ugrlarda hyzmatdaşlyk ötürmek üçin bar bolan oňyn mümkinçilikler barada bellenli. Taraplar şu ýyl işçiň gatnaşyklary dowam etdirmek babatda gözeňle tutulýan forumlar barada pikir alýşdylar. Energetika we ulaq pudoklaryna hyzmatdaşlygy potolandyrmak meselesi söhbetdeşligiň aýratyn ugrı boldy. Bu urda taraplar bar bolan uly mümkinçilikler barada noktadylar. Duşukda aralyp maslahatlaşylan esasy meselelerin biri howaň üýtgemegine garşy görüşmek, daşkur şow goramak we daşkur şowyň howpsuzlygyny öpçün etmek ugruna hyzmatdaşlyk boldy. Taraplar biýodürlügi gorap saklamak, suw gorlary we gowşuk ekologymlary goramak ugrularyna anyk meýilnamalar we täslimalar arkaly bu urda hyzmatdaşlygy ösürmegiň zerurlygy barada alalaşdylar. Soňra iki taraplaryň we sebitary gün tertibiniň çägini bilelikdäki hereketleň ýol kartasyny taýýarlamak barada alalaşyk gadanyldy. Hormatly prezidentimiziň paratatly başçylygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ýaş nesliň döwrüň talaplaryna laýyklykda bilim almagy, hünär we ilim öwrenmek üçin milli bilim ulgamyna giň öçerli özgertmeler amal aşyrylýar. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine 2024-nji ýyla çelli halkara derejeli ýokary okuw mekdepleriň sanyny goşmak boýunça geçirilmeli çäreleň meýilnamasyny laýyklykda hemde halkyň arkadaly zamanasy ýylynda hormatly prezidentimiziň sanly bilim ulgamyny ösürmek, sanly ykdysadyýety ornaşdyrmak çaltlandyrmak we olar boýunça
boýunça ýokary derejeli hunermenler taýýarlamak barada beren tapşyryklarny öz wagtyna ýerine ýetirmek maksady bilen Ýagşyýylyk Akaýbadyna Halkara Nebit Uýgada Üniversitetine himiýa dersi boýunça halkara internet olimpiadasy geçirildi. Olimpiada 17 döwletden 50 sany ýokary okuw mekdepleriniň jemi 300-den urak talibi sanly ulgamarkaly gatnaşdylar. Olaň arasynda Beýik Britaniýa Oxford Üniversitetiniň, Awstriýa, Wengriýa, Rumyniýa, Koreýa Respublikasynyň, Hytaý Halk Respublikasynyň, Türkiýe Respublikasynyň, Malaýziýa, Qazaqstanyň, Orta Aziýa ýurtlarynyň, Russiýa Federasiýasynyň we Belarus Respublikasynyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri işçen gatnaşdylar. Olimpiada sanly ulgamarkaly onlaýn görnüşinde türkmen, rus hem ingliz dillerine geçirildi. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň alimlerinden, ýokary okuw mekdepleriniň professor molimlerinden düzülen eminler topary olimpiadaň ýokary derejede geçirilmegine uly ýardam berdiler. Emin agdalary taliplen gatnaşygyna, ýumuşlaryň ýerine ýetirilişine, bellenen kadalan berjaý edilişine dolu gödekçilik etdiler. Ýagşyýylyk Akaýbadyna Halkara Nebit Uýgada Üniversiteti bilen ýakynan hyzmatdaşlyk edýän daşary ýurtlaryň ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň talipleri bu olimpiada işen gatnaşdylar. Olimpiada dekinli talip ýaşlary ýüze çykarmakda ören uly netijesini berdi. Halkara olimpiadasyna gatnaşyp ýokary netije görkezden ýurdumyzyň hemde daşary ýurtlaryň talipleri guramaçylyk toparynyň we emin agdalyň çözgüde esatyna ýeňice diýilip aglan edildi hemde degişlilikde 1-nji, 2-nji, 3-nji derejeli diplomlar bilen sylalandylar. Hormat alymlar, Nurso ýurdumyň Ýuraýtana we paýtagtyna Aşgabatda 6-njy maýda saat 20-den 7-nji maýda saat 23-ne boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan ulaýatyna ýetgäp bilen burtuqlar biýaşar ýylarym şakma mümkin. Demirgalyk bulmatardan telegi sekundda 9-14 metre ýetýän şemaly utar. Howa ýejetine 14-19 gradus, gündüzine 23-28 gradus. Kenariýa etraplaryna 17-22 gradus maýly bolar. Ahal ulaýatyna ýetgäp bilen burtuqlar demirgalyk bulmatardan telegi sekundda 8-13 metre ýetýän şemaly utar. Howa ýejetine 17-22 gradus, gündüzine 26-31 gradus. Günorta günnöri etraplaryna 35 gradus çene maýly bolar. Mary ulaýatyna ýetgäp bilen burtuqlar günnörden telegi sekundda 8-13 metre ýetýän şemaly utar. Howa ýejetine 18-20 gradus maýly, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Liverpool ýatyna ýetgäp bilen burtuqlar günnörden telegi sekundda 9-14 metre ýetýän şemaly utar. Howa ýejetine 19-24 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýly bolar. Daşary ýatyna ýetgäp bilen burtuqlar günüň ikinji ýarymynda az kem ýaşaýar, ýylarym şakma mümkin. Günorta günnörden telegi sekundda 9-14 metre ýetýän şemaly utar. Howa ýejetine 16-21 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ýetgäp bilen burtuqlar demirgalyk bulmatardan telegi sekundda 8-10 metre ýetýän şemaly utar. Howa ýejetine 19-21 gradus, gündüzine 27-29 gradus maýly bolar. Şeýle-de ýurdumyzyň maý aýynyň 7-sine magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna aşylýar. Edil vatandaşlar ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyna nazar alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tozan bölüşikleriniň hadadan 8 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agazy burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjaý etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mehriban ýeşler, bulary berk berjaý etseňiz, ýylyň islenip basyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şunundan watan habarary paşamyz jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşürip etýär. Ähli ösüşleň ödününe bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenur. Hoşsa bolun, edilişär.